ziyan etmedim. Hiç makar rızkımdan artık baylığa, yetmegi özümü hıyal etmedim. Yağışılığa rova gördüm payıma, başarmasam kişe ziyan etmedim. Hormatını koyup uludur keçiň, göwnün tapşyk bollum musapir kişiň. Dünyämi özgörtşük iki şay üçin, dostumyň aýybyny aýan etmedim. Çarky pelegini aýlap durdymin, näme niyet etseň dolanır elin. Göwnüme degeni ýigrennim welin, gapymyzdan ädilmeýän etmedim. Alkyşyny alsam nurana halkyň, göwnüm ganat gerdi, daş ýardy bagtym. Ýagşy niýetlere uruksa bagtym, sagatlaryn gädilmeýän etmedim. Awtory Kerim Hally, Okan Toyçy Hekimow.